Aydım diýilýände täzir urşuny ýaraşdyrmaly. Gatan yürekleri, kemsinen göwnleri yumşatmaly. Tanalmak bilen meşhur bolmagyň tapawdy kän berdan. Häzir sen bir yarım ýalanyjyrak eşik geyip bir kitanam çirkin sese öwrenteň. Bir tanalýan. Halipa. Zinan maşgala sizin pikiriňizçe nähil bolmaly? Türkmen zinanyna maksud täsit. Irdenç 11-de 12-de turýar. Tarada telefonu alýa eline. Girýär imo. Aha. Instagram'a girýär. Bir kısa da geçýär. Abet yok. Ýene bir zat internetde sizin maşgalaňyz, maşgala ýagdaýyňyz barada hiç hili maglumat ýok. Näme sebäpden?